Salam gadyrly watandaşlar. Salam mähriban ildeşler. Biz şu wagt ine Nýu Ýorka barýas, başga bir maşyn almak üçin. Sebäbi hojalygymyzdaky bir maşyn düýn tüsseläp döwüldi-de, ony indi sürmek bolmaýar. Şonuň üçin häzir başga maşyn almaga barýas. Men muny size näme üçin gürrüň berýän? Sebäbi Türkmenistandaky ýaly maşynyň döwülse ýa maşyn almak üçin millet aýlap aýlap ýyllap ýyllap iýmän içmän pul jemläp pul toplap maşyn münýärler. Ýaryny karz alyp ýarysyny toplap iýmän içmän. Ösen döwletlerde bolsa bular ýaly zat ýok. Bular ýaly zat ýok ýagny şu düýn maşynyň döwülse ine bu gün gidip başga maşyn alyp bolýada. Oňa-da şu döwlet diýlen döwlet halk üçin şolar ýaly şertleri döredipdir-de. Sistema dogry düzüw işlände ene şular ýaly bolýar. Hiç kim kösençlik çekenok. Hawa. Düýn-ä döwüldi ine maşyn, bu günem gidip almaga barýas-da. Oň üçin sen nagt pul berip ýörmeli däl, karz alyp ýörmeli däl, heläk bolmaly däl. Barýaň ine dilerşip diýip, şo uly kompaniýalar bar, ýaňky maşyn satýan. Olara dilerşip diýilýär. Barýaň ol özleri saň adyňa geçip oformlýat edip berýärler, kredit berýärler özem. Aýda bir 200 dollar töläp oturmaly aýlygyň ujundan. Olam taýdaky milletiň aýlygy üçin hiç zat bol. Şonuň üçin Ýaňky diýjek zadym gadyrly watandaşlar sizem isleýänsiňiz edil şolar ýaly Türkmenistan döwletimiz şolar ýaly ösen derejede başga döwletleriň derejesinde bolmagyny sizem isleýänsiňiz. Şony kim islemeýär şolar ýaly döwleti kim islemeýär? Hemmelerem isleýär. Şoň üçin gadyrly watandaşlar bir el gowşuryp oturmalyň herimiz özümiziň Bir elimizden gelen kömegini edeliň ýardamyny bereliň täze döwleti täze Türkmenistan döwletimizi gurmak üçin kömek edeliň göreşeliň hemmäňizede haýyşym şol Türkmenistan döwleti Türkmenistan döwletimizi beýleki döwletleriň derejesinde bolar ýaly edeliň gaýrat edeliň bolýa gadyrly watandaşlar sag boluň onda.